Ö, eşidýäňmi? Gowy anekdot bar, ata. Ha? Gowy anekdot bar diýýän. Gülýäň şoňa diýýän men. Men anekdoda gülüp bilemok. Men hezil edip güldüm dost, sen gülýäň. Gel jedel edeli. Jedel edýäs, sen gülýäň dost. Gürleşdikmi? Nämeden? Tapawudy ýok, nämeden edeli? Ajygan dönerden edeli. Men gülmeýän ýöne. Men gülmesem sen döner alýaň bolýamy? Boldy, mesele däl, menem alýan. Boldy gürleşdik dämi? Menem az. Ata köpek bir gün baga çykýar. Baga dyrmaşýar. Anna. Baga dyrmaşýar welin ýaňky bagyň jür başyna barýar, aýagy depip burup gaýdýar abi. Ondan? Gaýdýar ol goňşy golam daşyna üýşýär diýýär-de, Ö, näme boldy, näme boldy ata köpek diýýär ol. Bilemok, menem şumat geldim diýýär. Gülkünje gülle. Ýaman ýürek gysgynç eken. Aý, anka gülkünç däl, bolşuň gülkünç ýaly bolup dur. Aý, mümkin tutanok. Diňle ho. Karoçi, diňle goňşular baga dyrmaşýar diýýär, hä. Ýa baga dyrmaşýar. Baga dyrmaşýar, ýokary ýetýär, aýagy depip burup gaçýar diýýär. Daşyna ata köpekler üýşýär diýýär. Näme üçin ol aýagy sypandyr-da? Aýagy sypýar, ýaňky ýere gaçýar ol. Ine, näme boldy diýip goňşy golam, ata köpekler üýşýär diýýär. Ola bilemok, men şumat geldim ýaňy diýýär. Döner alaý sen. Diňle, diňle. Döner alaý. Ýo, diňle. Karoçi, bir gün bag goňşularynyň üstüne münýär diýýär. Goňşularyna dyrmaşýar diýýär bag. Dyrmaşýar, dyrmaşýar, iň soňunda aý çür başyna barýar, gulagyndan aýagy sypyp, burup ýere gaçýar, daşyna bir topar ata köpegi üýşýär diýýär. Öý, bag näme boldy diýýär, bag ýerinde turup, bilemok, menem şumat geldi bol. A, gülkünç däl. Sen alaý döner, döner alla bol. Ýa men alam dost sen bilgeşleýin edýäň. Wapşe ýuwan gülkünç däl. Sen bilgeşleýin edýäň, gülübem başladyň-laý başyny. Ýok, gülkim tutanok. Prosto bolşuňa gülkim tutýar. Sen gülküň tutupdy, içiňden gülüp otyrdyň-laý, getir telefonyňy ber onda. Jan edip. Me. Sen gülküň tutup dur-laý dost, ýöne bilgeşleýin edýäň-laý, ine nomerim bu. Aýla. Bir, iki, üç, dört sanak döner diýip. Alo. Ajygýan-ow. Ha, alo, salowmaleýkim. E, dö döner gerek da. Näçe sany? Dört diý. Dört sany. Dört sanak döner. Bolýar. Sag bol. Wizitkany ber, näme kafe? Ene. Sümbül kafe. 53 87 99 69 06 60. Şuňa dört sany döner diýseň, dostawkasy mugt gelýär. Saňa wygoda bolsun diýende. Nätdiň-aý? Dört dön geçdi, dostawka mugt. Saňa kän çykdaýjy bolanok, sen ýöne dört sany döner al, iýsek iýmesek. Ewa. Indi men şumat dostawka tölämokmy? Diňe döner üçin. Hawa. Gaty gowy eken-ä bul-a, boldy onda. Boldy. Paçti utdum-laý seni. Paçti. Ýa güldüň-ä içiňden, güldüň-ä dost. Okey. Hmm, okey. Owadan da bu çizdi. Bence de edelim mi? Näme boldy? Näme boldy? Aýdaýa özüň gülüp oturmalara. Erkan gürrüň beren anekdotlaň bar-a. Hawa. Şoňa şuňa gülkim tutdy.